Bergiden nejat tapmana diýipdir. Ha, bergim bar diýýär-de, nejat tapjak bolýan. Awala sen haýdan gurduň? Nusga şo, bäş wagt namaz jamatyňa gaýym bolmaly. Obada metjit bolsa, janyň sagmy, keýpiň kök, metjitden galmaly dälden, başardygyňa görä, Ondan Pygamber Hudaý şo da bir doga beripdir, Allahumma kfini bi halalike an haramike we agnini bi fadlike amman siwake diýip, suratynda şo dogany öwretipdir. Kime gerek bolsa, men şony inşallah taala bar ahyrynda size ibereýin. Imodan gelseňiz haýsy bir suratynda bolsa parh etmeýär. Şu suratynda nomerymda ki bellidir. Şu TikToka-da ýazgyldyr, Telegramda ýazgyldyr, Instagramda ýazgyldyr. Şol sefr nokta diýip, ponsa heştad pen seno şesek sefr 901 585 39 61 bolýar. Munda bir pars dilini aýdyp duran diliňi dolanmajak bolýar gurbanym. Şu suratynda ryskyň köpeltmekliginiň dogasy We bergiden çykmaklygyň-da dogasy. Ýöne asyl näme? Asyl bäş wagt namaza gaýym bolmak.